Salam qadırlı doğanlar, sağaman oturupsularımı, həmmənizlərə təzə illəriniz qutlu olsun. Həli təzə ilin indi 2 həftəsi geçti aradan. Həli təzə il Nasraniyədə, təzə ilin başında 2022-ci yılın 1-ci ayı, yanvar ayındamız həmməmiz. Təzə illər həmməmiz üçün yaxşı bir yıl olsun doğanlar. Xudaya xas yaxınlaşalı, imanımıza xas, bərkəli. İndi bu il arasında ayladıran bir söz var. Təzə yılı qanday qarşılasan, bütün yılın şonda ötəmiş deyib. Men bu sözlərə inanmam, bu adamların oylab tapan toslamaları, indi yaxşı umidları desəməm boladı. Bizlərin köpümüz üçün təzə yıl bu yaxşı bir yıl olmadı deyəli. Səbəbi təzə yıla geçiş günlərimizdə, onun ön yanından, yığınağımızda köp adamlar hasta oldular. Benim özüm təzə yıl günü hastalık içindeydim. Hastalık geçirip, temperaturada, grip öyümüzün içinde, bütün həmməmiz kesel. Sonra eğer şu adamların aydadıran fikirleri, şu arzuları doğru olup çıksa, onda bütün yılımız indi tolka grip bilen öter mikenimiz ya, bütün yıl keselçilik bilen öter mikenimiz. Yok, onda yemezdi onlar. Her günümüz Xudayın elinde. Təzə yılımızam, köhnə yılımızam, gelecekki təzə yıllarımızma həmməsi Xudayın elinde. Xuday nə xili alıp varsa şondayam bola doğanlar. Hem yaxşı günlər, hem yaman günlərəm bolcağına inanamam təzə yılımızda. Her yağdayda da Xudayımızın bizler bilen bolcağına inanamam. Bu en büyük zattır doğanlar. Her yağdayda Rabbimize umut bağlap bilmeklik, bu en büyük bir zat. Şunun için her yağdayda şatlıklı günlerinde, kaygılı günlerinde, dağdı periyatların, dertlerin içinde, her yağdayda öz içki duygularını, Xuday bilen yakın katnaşığından döreyen duygularını beyan eden Davud'un mezmurları bizler için her yağdayda ruhlandırma oladı. Kimin keyfi kök olsa nağmalar açsın, mezmur okasın. Dertli olsa da, kıyınçılık içinde yaşadıran olsayam mezmurlar okasın. Xudaya bil bağlamağı öğrensin. Çünkü Davud'un mezmurundaki var olan duygular, emosiyalar, onlar həmməsi palaşiteliya, şatlıklı emosiyalar eməz. Kaygı içinde, ayrılık içinde, hop içinde, günahlarının içinde, düşmanları daş dövründen, kısan dövründe, umuman aydan vaxtında her hili yağdaylarda Davud öz duygularını dile getirip, söze getirip, Xuday bilen şununki tek bir yakın katnaşıkta bolan birisi. Bunun durmuşundaki yağdayları, bunun yazan mezmurları bizlere de şunluk yağlı kıyınçılıklar içinde olan vaxtımızda, her hili durumda bu mezmurlar bizlere de ruhlantıradı doğanlar. Hazır bizlerin yaş oturan dövrümüzde de təzə yıl bayram dedik. Təzə yıla beğenemiz təzə yılın gelenliğine. Tolka təzə yıl her birimizin, ömrümüzün yine bir yılı geçti. Yaşayışımız, durmuşumuz öte oturan. Şatlık tolka yıldan karra otupmuz, yıllar geçe oturan, ömrümüz kıskalı oturan. Önümüzdeki təzə yılın daş dövrəgində, bu gece gündüzlerdeki bolup geçe oturan vakalar, kimdir biri keselçilikte oturuptu təzə yılda, kimdir biri işsiz oturan, kimdir biri maddi sıkıntılarda, hazırki dövrde həmmələr maddi sıkıntı yağdayda. Umuman ayrıçılık, yekelik, yoksuzluk, umutsuzluk, hastalık, bu topar dertler içinde təzə yılı karşıladık köpümüz. Bu yağdaylarda nə xili Xudaya bil bağlamalı, bu yağdaylarda nə xili imanımızı saklamalı, bu yağdaylarda nə xili Xudaya şükür yürekleri bilen secde etməyi, Xudaya iman edip ona hizmet etməyi devam ettirmeli. Her birinizin fikirlerinizlerde, duygularınızlarda, yüreklerinizlerde şunday bir kaygı aladalar dörendirdiği fikir edemem doğanlar. Şunun için benim özüm bu gece gündüzlerde köp mezmurlar okadım. Ve yakında yığınakta da paylaştım belki birlikte.
26. mezmurdan ayatlar paylaştım. Bugün bütünlüğü şu 26. mezmuru sizler bilen bilelikte okumak istedim. Özü 14 ayattan ibaret. 26. mezmurun içinde Davud'un nehili duyguları baştan geçirenliğini ve Hudaya olan nehili büyük bir imanının barlığını, ona nehili bil bağlamağı öğrenendiğini göreli ve Huday bizlere de şunday imana bersin ve şunday Hudaya bil bağlamağı öğretsin bize her birimize deyip arzu edemen her birimiz için şol bir hatarda özüm içinden doğanlar. 26. mezmurun yazılan vakti Davud entek padişah olmadı. Yani padişahlık kürsüsüne çıkmadı. Padişahlığı berkarar edilmedi. Saul tarafından, 1. İsrail'in padişahı Şaul tarafından izarlanıp onun izarlama neticesinde ondan kaçıp dağın köveklerinde, çöllerde, her hili kıyınçılıklarda, susuz yüreğe düşkünç çöller içinde hop da her gün ertirneme bolarak ya. Ertirneme yenekenimiz, ertir yaşar mı kendim, padişahın eline düşsem nemeler bolarak ya. Umuman aydan vaktinde şunday riskli, hoplu, ertirne bolan neme olacağını bilmeyen, bundan muha kaçıp yören dövrlerinde yazan mezmuru ve seredeli Hudaya nehili şu durumlarda, şu yağdaylarda da Hudaya nehili bil bağlap, nehili sözler bilen, Huday bilen katnaşık edenliğini birazcık seyredelim doğanlar ve öz durmuşumuz için kebir misalları ya da prinsipleri öğreneli ve göreli iman adamları nehili ve bizler nehili olmalı. İlki 3 ayetinde şeyle sözler yazılan 26. mezmurun Reb nurum hem halaskerim, men kimden heder edeyin. Reb ömrümün penası, men kimden vehim edeyin. Betkerler, düşmanlarım ve yağlarım, töhmetleri bilen bana hüküm edende, özleri büdreyer, hem de yıkılıyar. Bir koşun meni qavasa, yüreğim sarsmaz. Bana karşı uruş tursa da umuttan düşmerin. Seyredin doğanlar, 3 ayetin içinde özünün nehili Hudaya olan güçlü imanını ve nehili Hudaya bil bağlap bilyenliğini beyan ediyor. Reb menin nurumdur, menin halaskerimdir, men kimden heder edeyin, kimden korkayın. Ol ömrümün penası, bütün ömrümün penası, bütün ömrümün dayancım Reb'tedir, kimden vehim edeyin. Betkerler, düşmanlar, yağlarım, töhmetleri bilen bana hücum edende özleri büdrep, özleri hem yıkılarlar dedi düşmanlarım. Bana karşı bir kurşun ayağa kalsa da ya beni qavasa da açtı yüreğime. Yüreğim sarsmaz, bana karşı uruştursa da umuttan düşmerin. Çünkü Huday halaskerim. Huday benim bilen ol beni halas eder diyen büyük imana sahip olan biri. Bu nehil diysem eciz adam. Koşunu da az. Yanında bir neçe yüz adamı bilen Saul'dan kaçıp yürüdü. Saul'un gücü ona karşı münlerçe esse güçlü de büyük bir güce sahipti. Özünün padişahdan kaçıp yürüyen vaktinde hatta bileniz öz koşunu eskerleri bilen imene çörek tapman bundan buna aç olup yürüyen dövrleri Vadatxanadan barıp çörek soranlığını ya da Naval'ın ayalı Naval'dan bir bay adamdan çörek sorap eskerlerini iyi verdi. Umuman aydan vaktinde ulu bir məteşlik içinde, kaygı içinde, korkuda yören vaktlarında Hudayı özüne pena edişine seredin. Hudayım menin penamdır. Hudayım menin nurumdur, menin halaskerimdir, men kimden korkayın, kimden heder edeyin. Bana karşı töhmet bilen yüregenler. Bilesler Saul tarafından Davud'un bu yağdaya düşmeginde Davud'un hiçbir günahsının yokluğunu bilesler. Ne derecede Saul'a vefalı biridigini bilesler. Saul'un kızına öylenip, ulu kızına öylenip, Saul'un giyevi
ve hemişe bütün yüreği bilen padişaha vefalı olan Davud. Hiçbir onun tahtına göz dikmedi. Hiç kaçan onun tahtını güçlen alacak olmadı. Sonku derecede Saul'a özünün vefalılığını, hatta Saul'u öldürmeye 3 gezek mümkünçülüğü bolan vaktinde üstünde şu kılıç alıp Saul'un üstünde duruya da yine de Hudayın meskedenini öldürecek değil, onun kanını öz üstüme alacak değil deyip öldürmeye. Hatta bir gezek oklap yatan vaktinde donunun kırasını kesip alıp gidiyor Saul'un. Son Saul ayda seyret, men senin yanında oldum elimde kılıç bilen, donunun kırasını kesip gittim. Seni öldürüp bilerdim ama ben seni öldürmedim. Sen kaçan benim sana olan vefalılığım ve dostluğumu görürsün diyene. Ama Saul şonda da görmeye. Şonun için ayda benim düşmanlarım diye, bana diye töhmetleri bilen bana hücum edende hem özleri büdürerler. Özleri yıkılıyor. Şol derecede özünün yüreğinin pekliğini, niyetlerinin pekliğini Hudayın önünde neme diye yüze çıkarıyor. Aydıp biliyor bunu. Sebebi hakikatten fikirleri, yürekleri, niyetleri barlayan Huday onun yüreğini biliyordu. Şonun için diye bana töhmet atanların özleri büdürerler, özleri yıkılarlar diye. Bana karşı koşun daştı yüreğimi qavasa da men korkmarım çünkü Huday menin bilen. Ama şol yağdaylarda, şol kıyınçılık yağdaylarda da men bunun dileğine hayran qalyan 4. babdan, 4. ayattan. Rab'den bir zat diledim, islegim şudur. Rabbin öyünde ömür boyu yaşamak, Rabbin gözelligine höves bilen sıyınlamak, onun ibadatxanasında dua dilekler etmek. Çünkü ol muşakkatlık vaktinde meni qorar, öz penasında hem de gizler, öz çadırında. Ol qayanın üstüne meni qaldırar. İndi menin yenişli başım, meni qurşan düşmanlarımın depesinden qarayar. Şadiyanlık şoğununu onun çadırında hödür ederin. Rabbe nağımı aydıp ovaz ederin. Meni hayran qaldıran ya düşünmesi kıyın olan biz adata adamlara bu iman adamının yağdayına seyredin. Özü düşmanlarından kaçıp bukulup kıyın yağdaylarda her hile kıyınçılıkların içinde yaşap gören Davud 4. ayatta Rab'den bir zat diledim, islegim şudur. Rabbin öyünde ömür boyu yaşamak, Rabbin gözelliğine höves bilen sıyınlamak, onun ibadatxanasına dua dilekler etmek. Rab'den dileyen zadına seyredin. Şol kaçakçılıkta, şol kıyınçılıklarda Rabbin ibadatxanası, Rabbin öyü diyen vaktında ibadatxana göz önünde tutuluyor. Rabbin ibadatxanasına Davud'un her gün barıp ibadat etmege, ol yerde Hudayı şöhratlamağa, Hudayın gözelliğine, onun huzurunu duymağa ve onun adını şöhratlap aydım aytmağa, ona secde etmege, ona dua dilek etmek mümkünçülükleri bolmaya. Eğer Davud Yerusalim'de padişah vaktinde onun hiç kim ona bunu peske görüp bilmez. O İslam vaktinde ibadatxanaya gidip İslam vaktinde gelip bilen yağdayda bolardı. Ama kaçakçılıkta vaktinde Rabbin ibadatxanasına gelip bilmeyen dövrlerinde kıyınçılıklar içinde Rab'den dileyen zadına seyredin. Rabbin öyünde ömür boyu yaşap Rabbin gözelliğine höves bilen sıyınlamak, onun ibadatxanasında dua dilekler etmek. Bu Rab'den dileyen zadı. Bir zat diledim diye, en vacip zadı diledi. O da onun vacip zadı da Rabbin huzurunda ona yakın olmak, onun yüreğinin arzuudu. Doğanlar hayran kaldıryan zat, doğru mu? Biz hem özümüz bu zatları baştan geçirdik. 1,5 yıl yığınağa barmak mümkünçülüğümüz bolmayan dövrlerinde haçan açılar deyip köp gezek Hudayın öyüne barmağı arzu edip yine de toplansak, yine de Hudayın huzuruna gelip hemmemiz bilelikte dua dilek etsek, Hudayı şöhratlasak, onun sözünü öğrensek diyen şöyle içimizde isteklerimiz güçlüdür. Ama mümkünçülük açılan vaktinde gören yine adamlar, belli bir adamlar bunu küyseptirler.
mümkünçilik açılan vaktinde da yığınağa gelmeyen görenler var. Yine de yığınaklar yapılan vaktinde belki yine de duşasınız, gelesiniz gelir. Ama bizde Davud'un yağday değil. Biz her gün uyuşsak uyuşup biliyoruz, görüşsek görüşüp biliyoruz. Ama Davud'da bu yağday yoktu. Şunun için Hudaýyň öňüne gelen wagtynda ol Rab'den şu zady diledi. Bir zat diledim, Rabbiň huzurunda, onun öýünde ömür boyu ýaşamak, Rabbiň gözelligine seredip, höwes bilen synlamak onu, onun ibadathanasynda doga dilekler etmek. Şol döwürde adam bolsa näme dilerdi? Özüne howpsuzlyk dilerdi, düşmanlarından halas etmegini dilerdi. Yine de başka näme? Hudaýym meni kaçıp gider ýaly başka bir yollar ber. Düşmanımdan meni uzaklaştır. Belki bir topar zat dilep bilerdi. Ama Davud'un ýüregi Rabbiň huzuruny ve onun yakınlığını, onun öýüni arzu edýärdi. Şol kıyın günlerinde de. Ve seredin yine de özüne näme diýe 5-nji ayatda Moşakkatlyk wagtynda meni gorar, öz penasynda hem de gizler, öz çadırında. Çadırında diýende ibadathananyň içini göz öňüne getirýär, ýa-ni ähd sandygynyň bolýan ýerini göz öňüne getirýär. Bilýäňiz, hatda köp ýerlerde mukaddes kitapda adamlar ölüm hopy, günah edenen bolsa, ölüm cezasyna höküm edilenen bolsa, ibadathananyň içine girip, şol çadyryň içki odasyna girip, şo ýerde özüne baş pena gözläp, o ýerde hiç kan dökülmeliler, o ýerde hiç kim öldürüp bilmeýär. Şo ýere girip özüne howpsuzlyk pena edinýärdiler Hudaýyň ibadathanasynda. Belki Davud'am şo zatlary göz öňünde tutýar, seredin Hudaýyň huzurunda, Hudaýyň penasynda, onun çadyrynda bolmaklyk, onu umuman Hudaýyň ýakynynda, onun gol astynda bolmaklygyň özünde beýik derecede gora barlygyny, beýik derecede howpsuzlyk bar, beýik derecede umuman aýdan wagty biziň ähli kynçylyklarymyz, ähli problemalarymyzyň şol ýerde çözülýändigine bolan imany bar. Ve ol ýerde oňa hiç bir düşman oňa garşy hiç zat edip bilmeýänligine iman bilen bilýär Hudaýyň huzurunda iň howpsuz ýeriň şol ýerdeligine. Ve ähli problemalaryň çözülýän ýeri şol ýerdeligine bilýär Davud. Ve şol ýere gelen wagtynda Hudaýyň öýünde diýe şadyýanlyk şowhununy onun çadyrynda hödür ederdi. Ederin, Rabbe namy aýdyp owaz ederin. Yine secde etjekligine Hudaýyň öýünde nähil derecede şadyýanlykdan dolup, şatlykly bir şowhunly Hudaýa secde etmege, ona Hudaýa hödür ederdim diýe. Bu beýik imana eýe bolan adamyň aýdýan sözleri, onun ýüreginden çykýan sözler. 7-nji ayat seredin meni hayran kaldıryan. Bu mezmurun iň beýik nokady diýseňiz hem bolýar, ýüregi diýseňiz hem. 7-nji ayattan okayan, Ya Rab, dat peryatly sesimi eşit. Merhemet eyle de maňa jogap ber. Diýişimiz ýaly doganlar, bugün Hudaýa iman edýän her bir adam şu sözleri bilen Hudaýa ýüzlenip bilýär. Belki edil %100 Davud'un dertleri ýaly derdiňiz ýokdur. Belki ona meňzeş däldir dertleriňiz. Emma köp dertlerimiz ona meňzeş diýsek hem bolýar. Emma biziň öz dertlerimiz var, öz kynçylyklarymyz var. Seredin, Ya Rab, dat peryatly sesimi eşit. Merhemet eyle de maňa jogap ber. Biziň her birimiz hem her ýagdaýda, her mäteşligimizde, häzirki oturan yerimizde, duran yerimizde, ýaşaýan yerimizde, bu giýje gündizde, aň düşünjemizde, ýüregimizde bar olan gaýgy aladalarymyzyň, dat peryatlarymyzyň, dertlerimiziň sesini eşit Hudaýym. Merhemet et. Sen borçlu däl bize jogap bermege. Merhemet et. Rehim et de maňa jogap ber diýip ýüzlenýär. 8-nji ayatda onun yüzünü aktar diýär yüregim. Rusçasında, Türkçesinde okan wagtymyzda yüregimde bir ses diýär. Yüregimde Hudaýyň sesi
menin yüzümü aktar deyip aydiya diye. Türkmencesinde onun yüzünü aktar diyer yüreğim. Yüreğim diye Hudaýyň yüzünü aktar. Ya Rab, senin yüzünü aktar yarın men. Sen gizleme menden yüzüňi. Gazabyňda kowma sen öz guluňa. Sen maňa kömekçi boldun. Meni taşlama hem de terk etme. Ey halaskar Hudaýym meniň. Hatta ata enem terk edäýse de Rab men barada alada eder. Doganlar, köplenç bizler öz dost ýarlarymyz, ýygnakda, ýygnak ýolbaşçylary, ýygnakdaky doganlar biri-biri bilen dady periýatlarymyzy, mätäçliklerimizi doga ediň diýip biri-birimiz bilen paýlaşýas, ýazýas, dile edýäs biri-birimiz üçin. Serediň nähili bolardy? Hudaýdan gelýän jogaba serediň. Ya Rab, dad periýatlarym eşit, merhemet, rehim eyle de maňa jogap ber diýip Hudaýa şunda yüzlenen wagtymyzda biz näme garaşýas jogap hükmünde. Şo derdimi häziriň özünde çöz Rabbim. Pulsuzmy, pul kömek et, işsizmi, iş kömek et, hastamy, saglyk ber, ilişki problemler barmy, problemlerimizi ütket, maşgalamyzda problemalar barmy, iş ýaşaýan yerimizde problema barmy, oturma izinimizde problem barmy, umuman aýdan wagtynda dad periýadymyz, derdimiz, kynçylyklarymyz bilen Hudaýyň öňüne gelen wagtynda merhemet ve rehimet de Hudaýym maňa jogap ber diýenimizde biz şol mätäçligimiziň birden çözülmegine jogap garaşýas. Şol problemanyň çözülmegine garaşýas. Emma Dawudam şoň ýaly dile eden wagtynda, soran wagtynda yüreginde, yüreginde Hudaýyň mukaddes ruhy meniň yüzümi aktar diye. Näle pikir edýäňiz? Bizim bütün dertlerimize şu söz jogap bolup bilermi? Häzir meniň ýanyma bütün dertleri bilen bir dogan gelip paýlaşsa, şuňaly dertlerim bar, şuňaly kynçylyklarym bar diýse, menem doganym Hudaýyň yüzüni aktar diýsem. Ey meniň problemim bu däl, meniň derdime kömek gerek. Hawa bilen derdiňe kömek gerek. Men hemme derdiňiň kömegi mende ýok. Hemme derdiň jogaby hem ýok mende, dermany hem ýok. Hudaýyň yüzüni aktar diýsem. Bu köp adamlaryň göwnüne değýär bu sözler. Köp adamlar belki öýkeki näme edip gidýändir. O nähili? Nädip men bu dertleriň içinde ýene Hudaýyň yüzüni gözleýin? Meniň derdime derman gerek. Problemama çözüt gerek. Yok, boğanım. Hudaýyň yüzüni gözle. Dawud näme diýär? Birden berýän jogabyna, Ya Rab, senin yüzüňi aktar ýaryn men diýär. Sen gizleme menden yüzüňi. Gazabyňda kowma sen öz guluňa. Sen maňa kömekçi boldun. Meni taşlama hem de terk etme ey halaskar Hudaýym meniň. Hudaý Dawuda bütün dertleri bilen meniň dertlerim eşit Hudaýym diýse, Hudaýym meniň yüzümi aktar Dawud diýär. Olam men senin yüzüňi aktarýan Hudaýym. Menden yüzüňi gizleme. Meni huzuruňdan kowma. Gaharyňda, gazabyňda meni kowma huzuruňdan. Bu ayatlara seyrede otursaň, Dawudyň bütün dertlerine derman tapyldy. Hudaýyň yüzüni aktarıp, Hudaýyň yüzüni tapsaň, hemme dertleriňe dermanam tapdyň. Hemme problemalaryň çözügi diýen şonda. Ine iman şu. Men özüm oylap tapmadım bunu. Hudaýyň yüzüni aktaran wagtynda, Hudaý seniň durmuşuňda nämeleriň etjekligini soňky ayatlarda ýene görersiz. Bu ýerde seredin Hudaýyň yüzüni her bir adam aktarýarmy? Hudaýyň yüzüni her bir adam aktaryp tapýarmy? Hudaý öz yüzüni hemme adama görkezýärmi?
Davud, sen gizleme menden yüzünü diye. Qaharında, gazabında meni kovma öz huzurundan deyip Hudaya yalvarıyor. Hakikatta doğanlar Huday hemme adama öz yüzünü görkezmeye. Hemme dilek eden adamların dileğini hem eşitmeye. Şol yerde problemi var. Eğer Huday yüzünü sana görkezse, onda senin bütün dileklerinin cevabı tayyardır. Eğer Huday senden yüzünü gizleyen olsa, özünü senden gizleyen olsa, onda bunun bir sebepleri vardır. Ben kəbir ayetleri gördüm. Gelin şol ayetleri sizin için okuyun ve gurumumuzu devam ettireceğiz. Yeremiya'nın Ağısı kitabının 3. babının 44. ayetinde böyle ayetler yamanken köhne ähde, täze ähde. Ama seredin näme deyip yazılan? Yeremiya'nın Ağısı 3. bab 44. ayet. Özünü buluda büredin, dilekleri eşidilmesin deyip. Hudaya ağı içinde Yeremiya yüzlenen vaktinde Hudayım, sen özünü buluda büredin. Bulutlar bilen özünü bürep aldın. Dilekler eşidilmesin deyip. Adamların dileklerini, dualarını eşitmeyecek olup sen özünü bulutlara büredin diye. Doğanlar ne edip Hudayım bunu etti? Ne edip Huday adamlardan öz yüzünü gizledi, bulutlara bürendi. Ne için o dilekleri eşitmeyin deyip özünü bulutlara büredi? Bunun sebepleri var. 1. Yıl Yazgılar kitabının 28-9. ayet. Süleyman peygambere nesihat. Olduğu aydan vaktinde seredin. Süleyman oğlum, sen bolsa atanın Hudayını tana. Ona ak yürekten höves bilen kulluk et. Çünkü Reb her bir kalıbı sıynayandır. Hem ähli niyet hıyalları bilyendir. Onu aktarsan taparsın, yönü terk edeysen velin, ol senden müdümülük yüz öğrer. Bir şert var. Bu şertten yaman hayran kaldıcı. Atanın Hudayını tana. İlki bilen tana Hudayın kimliğini. Davud'un Hudayını tana Süleyman. Ondan son ak yürek bilen ona kulluk et. Çünkü Huday her bir kalbı sıynayandır. Ähli niyet hıyalları bilyendir. Onu aktarsan taparsın. Onu terk etsen Hudayı. Ol hem senden müdümülük yüz öğrer. Yüz öğrer diyende yüzünü gizler diyeni şol. Doğanlar. Yine Huday hemme kime yüzünü görkezyen derdir. Huday kim onu çın yürekten ağtaryan olsa, onun önünde pes göğünlü, pek yürekli, tövbe yüreği bağır olayan adam, niyetleri, fikirleri, ähli düşünceleri doğru ve pek olan adam Hudayı ağtarar ilki bilen ve Hudayı tapar. Ve Hudaya yakınlaşsan, seredin Yakub'un kitabında, Hudaya yakınlaşın diye 4. bab 8. ayet. Hudaya yakınlaşın, ol hem size yakınlaşar. Ey günahkarlar, elinizi günahdan temizlen. Ey iki gönüllüler, kalbinizi peklen. Yine doğanlar, bu yerde de şert var. Huday yüzünü hemme kime görkezmeye, sebepleri, günahkarlar, ellerinizi günahdan temizlen. Ey iki gönüllüler, kalbinizi peklen. İki gönüllüler näme bileniz mi? Hem Hudayın gönlünden turacak olup, hem bu dünyada günahlarda yaşayacak olup, umumadayla vakti gönlü ikiye bölünen, bir görsen bu gemiye yüzecek oluyor, bir görsen beyleki gemiye müncek oluyor. Başka aytsak iki atta birlikte çapacak oluyor. Bu dünyada da dünyanın hevesleri bilen yaşayacak, Hudayın hem gönlünden turacak. Şoň ýaly bir kıyınçılıkta iki gönüllü diýerler buna. İki gönüllü adam soň Yakup köp zatlar aýdýar o barada. İki gönüllü adam diye näme dilese dilegän bitmez diye.
Çünkü o her bir yolunda iki göğünlüdür. Eylek beylek denizde çaykanyan tolkunları yağlıdır. İki göğünlü adam Hudaya yakınlaşıp bilmez. Hudaya yakınlaşmasa Huday hem ona yakınlaşmaz. Serden şu yerde iki yerde de Süleyman Peygamber'e aydılan yerde de Hudayı aktarsan taparsın. Hudayı aktar onun yüzünü. Adamlardan sorul ya. Hudayın yüzünü aktar. Yakup da şunu diye. Hudaya yakınlaş. Sen yakınlaşsan ol hem sana yakınlaşar. Demek köp adamlar ey Huday meni aktarıp tapsın. Huday bana yakınlaşsın. Huday bana özünü ayan etsin. Huday yürekleri, pikirleri biliye. Adamın hakikattan hem günahlar bilen doğulu zayılanan adamlar, karanlıkta gezeyen adamlar, iki göğünlü adamlar, yüreğin niyeti, pikirleri hemişe hapalık bilen doğulu adam, hakikattan Hudayın yüzünü aktarmağa, çıkmaya ve aktarmaya. Ol hemişe Hudaydan kaçmak bilen meşgul olan ya. Tövbe yüreği bar olan, yüreği temiz, pikirleri, niyetleri temiz adam, ol Hudayı öz isleği bilen aktarıya. Beyle aktaryan adamı Huday hükman özünü, öz yüzünü ona görkeziye. Doğanlar devam ettireyin, köp uzağa çekmeyin. Seriden Hudayın yüzünü aktaran vaktınızda 11. ayet neme diye. Ya Rab bana yolunu öğret, hem de düşmanlarım sebeple beni düz yoldan alıp git. Düşmanlarım eline beni tavşırma. Çünkü yalan şayatlar çıktı karşıma. Olar zalimliğini pürkiyerler bana. Yöne diriler yurdunda Rabbin yaxşılığını görecekdigime anan yarın. Men Rabbe umid bağla, mert bol goy, güçlensin senin yüreğin. Rabbe umid bağla. Doğanlar Hudayın huzuruna gelen vaktimiz, onun yüzünü aktaran vaktimizde bolup geçen zatlar şular. Ol hükman bize yolumuzu öğreder. Ähli kıyınçılıklarımızda, dertlerimizde Hudayın yüzünü aktarıp, Hudayın yüzünü görsek, Hudayın yüzünü aktarsak, elini del, dine Hudayın maddi bereketlerini del. Köp imanlılar dine Hudayın elini aktarıyorlar, maddi bereketlerini aktarıyorlar, Hudaydan bir kömek aktarıyorlar. Ama onun yüzünü del. Hudayın yüzünü gözleyen adam, Hudayın yüzünü tapan adam, hükman saylamalı yolunu, yöremeli yolunu, bu dertlerden, bu kıyınçılıklardan çıkalganın nirdeligini, Hudayın yüzünü gözleyen adam, ähli problemalarının cevabını görerler ve eşiderler Hudaydan. 11. ayet munay diye. Hükman Rab öz yolunu ona öğreder. Yine de beni hayran kaldıran zat, aydıp geçmeyi unuttum 10. ayette. Ene atam beni terk edeyse de Rab men barada alada eder. Davud'un yağdayına seyredin doğanlar. Davud Saul'dan kaçıp yürende öğründe, onun doğanları ene atası da Davud'a kömek etmekten korktular. Ol ene atasının öyüne de barmadı. Doğanlarını hop aslında koymağa da istemedi. Doğanları da ona kömek etmediler. Sebep onlar öz canını yitirmekten korktular. Davud 7 tane erkek doğanı, ene atası var. Onun hem kovum karındaşı vardır. Öz doğulan mekanı var, tiri tayfası var. Onların hiçbirine yakınlaşmadı da kaçıp yürüdü. Bu ayette ol ene atası da onu terk edenliğini duyanlığı için aydı. Enem bilen atam beni terk etse de Huday men barada alada eder diye. Bu kıyınçılığa gözünüze getirip görün. Belki köpleriniz böyle zatları baştan geçiriyensiniz şu gece gündüzde. Pulunuz yok, yağdayınız yok, özünüz kıyınçılık içinde, karındaşlara can etseniz telefonunuzu hem açmaya. Öyünüzdekiler ene atanız sizin adınıza meşidesi gelen ok.
Olar sizi terk eden ýaly duygular, garyndaşlaryňyz, dostýarlaryňyz sizi terk eden ýaly duygular sizin ýaşap geçensiňiz. Emma doganlar Hudaý Dawudyň durmuşunda da bu zatlary ýaşatdy. Emma Dawud näme diýär? Enem atam meni terk etse de Hudaý meni terk etmez, meniň aladamy eder diýär. Elbetde ol padşa bolup, tahtda oturup, hemme zat problemalar çözüldü, onun düşmanları aradan ayrıldı, bütün ıhtiýar, bütün baylyk, mal, mülk, ada-uray onun elinde wagtynda ýene de ey biz garyndaş, biz dostuk, biz senin agaň, bu senin ýene ýegenin, bu senin nämeň diýip gelendirler garyndaşlar ýene Dawudyň ýanyna. Emma Dawud bilýäňiz şeýle ýürek, giň ýürekli adam bagyşlady olaryň hemmesini we kabul edendir. Emma şol döwürde, şol kynçylyklar içinde Hudaýa bil baglady. Hudaý meni ene atamdan doganlarymdan has köp aladamy edýär diýip ýürege şeýle iman bilen dolady. Dowam etdirelim doganlar. 11-nji aýatdaky şu pikire size açıklaýyn. Ya Rab yoluňy öwret, hem de düşmanlarym sebäpli meni düz ýoldan alyp git. Ýokarky aýatda da şunu aýtdy. Meniň düşmanlarym töhmet atyp, yalan şaýatlyk edip, meni izarlap, maňa garşy dildi üşüp, maňa yamanlyk etjek bolup ýörler diýdi. Bu ýerde de serediň maňa ýollaryňy öwret hem de düşmanlarym sebäpli meni düz ýoldan alyp git. Nämçe düşmanlarym sebäpli nähil düşünmeli bu aýada. Bu aýat şeýle diýär. Meniň daş döwregimde maňa yalan töhmetler atyp ýören wagtlarynda, yalan gep gıýbat dargadyp ýören wagtlarynda, şol yalan töhmetler hakykat bolmasyn Hudaýym. Maňa ýoluňy öwret. Seniň ýolunda ýöremegi maňa öwret. Günäden uzak durup, dogrulukda ýaşamagy maňa öwret. Çünki töhmet atýan adamlar, yalan şaýatlyk edýän adamlar, olar iğne ýaly, kiçijik bir buğday dänesi ýaly senden günä tapsalar, muny düýe ýaly ulaltjak bolýanlar bar daş döwreginde. Şonuň üçin şol düşmanlarym sebäpli meni düz ýoldan alyp git. Düşmanlarym maňa garşy edýän yalan töhmetleri we gıýbatlarynyň yalandygy aýan bolsun. Şonuň üçin meni günäden sakla, meni günäden gora. Öz ýollaryňy, öz kanunuňy maňa öwret. Seniň ýolundan ýörep, düz ýoldan, dogry ýoldan ýöremege maňa kömek et. Düşmanlarymyň maňa men barada edýän gıýbatlary, men barada ýaýradýan yalan töhmetleri hemmesi yalanlygy aýan bolsun diýip Dawud şunu aýdýar. Düşmanlarym sebäpli meni düz ýoldan alyp git. Doganlarym, benim size şunu aýdaýyn. Hemişe dikkatli olun. Iň uly düşmanymyz şeytandır. Şeytan bizden bir günah tapıp bilse bizi soň döwzaka gidýänçe alyp gider. Hemişe bizi yargılar, höküm eder, yalan töhmetler atar. Şeytanyň bu hüjümlerine karşı durup bilmek üçin Hudaýa biz hem şeýle ýalvarmaly. Iň uly düşmanymyz olan şeytanyň şol sebäpli, düşmanlarymyz sebäpli bize dogry ýaşamagy öwret. Düşmanlarymyz bizi aýyplamaga, yamanlyk tapmasyn. Bizim ýaxşy işlerimizi, dogrulygymy gören wagtynda sözlemege söz tapmasın, bize karşı aýtmaga zat tapmasın. Şonuň üçin Hudaýym meni dogry ýoldan ýöret diýip Dawud ýalvarýar. Şo kynçylyklar içinde de. Bu büyük bir imanı bar adamın dilekleri. Hudaý bize de beýle büyük imanları bersin doganlar. Rebbe umyt baglala. Şu ýokda çende Hudaýymyza umyt baglap geldik. Köp kynçylyklarda, köp ruhu söweşlerde Hudaýa bil baglap, sabır edip, dogrulukda ýaşap geldik doganlar. Ve Hudaý öz tarapyndan öz wepalylygyny tä dünýäniň soňuna çäli dowam etjegine inanýarys. Emma biz hem
Hudaya bil bağlamağımızı devam ettireli. Koy bu təzə yılda bizenin her birimize dadı periyatlarımıza, Hudaya ediyen dileklerimizin, Hudaydan cevap sorayan dileklerimizin, Hudaydan periyat edip, haçan menin dertlerimin dermanı gelir, haçan menin problemalarımın çözgüdü gelir, haçan menin dualarıma cevap olar deyip, bu təzə yılda qarşı oturan ähli dileklerimizin cevabında bizim üçün de bu cevap olsun. İçimizde Hudayın mukaddes ruhu, Hudayın yüzünü gözlediysin bizim her birimize. Hudayın yüzünü aktar. Ve bizim hem yüreğimiz, Davud'un yüreği yağlı. Ya Rab, senin yüzünü aktar yarın men. Sen gizleme menden yüzünü, gazabında kovma sen öz kulunu. Sen bana kömekçi oldun, beni taşlama hem de terk etme. Ey halaskar Hudayım benim, hatta ata enem terk edeyse de, Rab men barada alada eder deysin yüreğimiz. Huday sizlerin her birinizler bereketlesin doğanlar, təzə yılınızlar kutlu olsun. Hoş sağ olun.